Hierogliflaryň ýazalyş ýa-da düzüliş usuly. Ama Hytaýça, ýani Hanzyda Zhaozhufangfa diýip adlandyrylýar. Jemi 4 sany hieroglifyň ýazalyş we düzüliş usuly bardyr. Olaryň birinçisine Xiangxingzi diýip adlandyrylýar, ikinçisine bolsa Zhishizhi diýip adlandyrylýar, üçüncüsi bolsa Huiyizhi diýip adlandyrylýar, dördüncüsi bolsa Xingshengzi diýip adlandyrylýar. Gelin bolsa şu dördüsi hakda ýüzler öwrenip geçelim. Xiangxingzi gelin hierogliflaryň şu görüşinde düzülüşine seredip geçelim. Yani bu taparadesi hierogliflar çyzyklar bilen yani çyzyklar üstünden bir zadyň suduruna salylan çekme arkaly döredilen hierogliflardyr. Hieroglifyň çekilen şekli hieroglifyň aňladýan manysy bilen gönden-göne bir baglanşykly. Olar esasen biziň günlük kullanýan zatlarymyz ýa-da tebigatda duş gelen zatlarymyzy aňladýan hierogliflardyr. Şonuň üçin olara seredip manysyny çaklap düşünmek bolýar. Meselem, ine şu görýän hierogliflaryňyz ilki bilen özüňiz şolara seredip manysyny çaklap biljek bolup nähili. Gelin indi bolsa şu görýän hierogliflaryňyzyň nähili döreşi hakda olara bir-birden seredip geçelim. Ekranda görüşüňiz ýaly, yani el. El sözüni Hytaýlar nähili emele getirtirler. Yani Hytaýlar el sözüni şular ýaly surata salgylanyp, yani eliň suduruna, eliň daşky görnüşine salgylanyp ilk başta şeýle çekitdirler. Soň beýle görnüşde ýazylýarlar, soňlar bolsa şu görnüşde ýazylýar. Emma häzirki wagtda bolsa el sözüniň hieroglifi yani şu görýän görnüşinde ýazylýar. Ol şow diýip okulýar. Yani el diýmegi aňlatýar. Bundan başga yani gün sözü hem günüň daşky şekline, daşky suduruna esaslanyp döredilendir. Häzirki wagtda ol şeýle ýazylýar. Hytaýçada gün sözü j diýip okulýar. Suw sözü. Suw sözü yani şeýlerak bir surata salgylanyp çekilendir. Ol başta şu görnüşde çekilýär, ondan soň bu görnüşde, soň bu görnüşe geçe. Häzir günümizde bolsa suw sözüniň hieroglifi yani şu görnüşinde ýazylýar. Yani ol şwey diýip okulýar. Bundan başga yani ot, yani ýan ot, yani ataş sözü hem şu görýän şeýlerak bir oduň daşkasy dogruny esaslanyp çekilendir. İlk başta ol şu görýän görnüşinde çekilýär, soň bu ýyly görnüşde häzirki wagtda bolsa ot şu görýän şekilde ýazylýar. Ho diýip okulýar. Hytaýlar goýun sözüniň hieroglifini düzenlerine olar diňe bir goýunyň kellesiniň şekline, goýunyň kellesiniň suduruna esaslanyp düztürler. İlk başta onu şeýle çekýärler. Soň bu görnüşde häzirki wagtda bolsa goýun sözüniň hieroglifi yani şu görýän şekilde ýazylýandyr. Yani ol ýan diýip okulýar. Ondan başga gapy sözü yani işik sözü hem edil ýokarda öýläp geçişini ýaly düzülendir. Köp zatlary diňe bir şekilne görä meňzedip çyzyklar bilen suratyny çekmek asla mümkin değil. Eger çekip bolaýan ýagdaýynda da olara seredip düşünmek kyn. Şonuň üçin bu usulyň döredilen hierogliflaryň sany az. Şowençesi hierogliflaryň döreşi adly kitapda bu görnüşdäki hierogliflar bary ýogy 4 öterim tutýar. Hieroglifyň ýönekelişdirmegi sebäpli indi bu usulla döredilen hierogliflar hieroglifyň şekli bilen hieroglifyň manysy arasyndaky öňkü bar bolan berk baglanşygyny ýitirdi. Meselem, öňler çalaja bolsa meňde ýaly. Ýöne şonda da olara seredip manysyny çaklap
düşünüp bolýar. Gelin indi bolsa hierogliflaryň, ýani ikinji görnüşdäki ýazalyş usuly hakda durup geçelim. Oňa zhishizi diýip adlandyrylýar. Bu hierogliflaryň abstrakt görnüşde ýazalyş usulydyr. Haçanda bir many aňladýan hieroglif konkret bolan şekiliň üstü bilen çekip bolmadyk halatynda haýsydyr bir abstrakt bolan beldigiň simbolun kömegi bilen suratlandyryp bir many aňladylýar. Bu görnüşdäki hieroglifler iki ýyl bolýarlar. Konkret bolan zatlaryň şekiline abstrakt bolan bir bellik goşma arkaly düzülen hierogliflerdir. Meselem, şu ýerde görýäňiz ýiti sesi, ýani Hytaýça ren diýip okalýar, ol şeýle ýazylýar. Ýiti sesi, ýani pıçak sözüne ýekece nokat goşma arkaly düzülendir. Ilki bilen ren, ýani ýiti diýen sözüň gelip çykyşyny seredelin. Başta ol şeýle ýazylýar, soň bu görnüşde, häzirki wagtda bolsa ýiti diýen sözüň hieroglifi şu görnüşde ýazylýar. Meselem, pıçak diýen sözüň hieroglifi ýani şu şekilde ýazylýandyr. Pıçak diýen sözüň hieroglifine konkret bolan bir zata, ýani abstrakt bolan bir bellik goşmak arkaly döredilen hieroglifdir. Bu görýän hieroglifine ýiti diýme aňlatýar. Bu toparyň ikinji hieroglif ýazalyş görnüşi bolsa, diňe bir belliklerden düzülen hieroglifler. Mesela şu görýän hierogliflerimiz. Mesela bir nädip ýazylýar? Diňe bir kebeçilik ýazmak arkaly bir diýen san belgi ýazylýandyr. 2 üçgen şeýle. Ýokary diýen sözüň hieroglifi, ýani şu görnüşde ýazylýar. Aşak diýen sözüň hieroglifi bolsa, ýani şu görnüşde ýazylýandyr. Bu usul bilen düzülen hieroglifler hassa azdyr. Şowwenji kitapda bu usul bilen düzülen hieroglifler bary ýogy bir göterimden gowragyny tutýar. Bu görnüşdäki hieroglifleriň şekili ýa-da sudury aňladýan manysyna kendir meňdenýänligi üçin olara seredip manysyny toly çaklap bilip bolanok. Gelin bolsa hieroglifleriň üçünji ýazalyş usuly hakda durup geçelim. Olara huýyzy diýip adlandyrylýar. Iki ýa-da ikiden köp bolan zatlaryň şekiliniň birleşdirilmegi arkaly düzülen hierogliflerdir. Bu görnüşdäki hieroglifler ýokarda belläp geçen xiangxingzi, ýani birinji görnüşdäki hieroglifleriň esasynda düzülip täze bir many aňlatýan hierogliflerdir. Bu görnüşdäki hieroglifler esasan iki sany hierogliflerden düzülen bolsa, olar tirkeşik görnüşde ýazylýarlar. Meselem, şu görýän görnüşimiz. İki sany meňdeş bolan hieroglif şeýle tirkeşik görnüşde ýazylýar. İki sany meňdeş bolmadyk hieroglif, ýani şeýle görnüşde ýazylýar. Egerde 3 tane hieroglifden düzülen bolsa, onda piramida görnüşde ýazylýar. Meselem, 3 tane hieroglif bir hieroglifi emele getirdi. Bu usulla düzülen hieroglifler Şowwenji hieroglifleriň döreşi adly ýygyny kitapda 12 göterim töweregini tutýar. Gelin bolsa hieroglifleriň 4-nji ýazalyş usulykda belläp geçelim. Olara xingshengzi diýip adlandyrylýar. Bu topara degişli hieroglifler esasan xingpang we shengpangdan düzülen hierogliflerdir. Xingpang esasan hieroglifin umumy berýän manysyny aňlatýar. Shengpang bolsa hieroglifin okulşyny aňlatýar. Ýani ýöneköý söz bilen aýdymyzda Xingpang üstü bilen hieroglifin manysyny çaklap bilip bolýar. Shengpang üstü bilen bolsa hieroglifin okulşyny çaklap bilip bolýar. Gelin köl diýen hieroglifin hem manysyny hem okulşyny çaklap biljek bolalım. Köl diýen sözüň, ýani hu diýip okalýar. Onuň manysy, ýani onuň manysyny Xingpang bilen bilip bolýar diýip ýa-da azap geçipdik. Ýani bu ýerde
3 tane nokta. Bu 3 tane noktada Hytaýça başlasa Sandian şöý diýip adlandyrylýar. Sandian şöý diýmek, ýani türkmençe terjime edilmede 3 damja suw diýmegi aňlatýar. Şoň üçin şu hieroglifyň manysy biz ýani suw bilen baglanşykly diýip çaklap bilip bilýär. Täbi bu ýerde 3 damja ýani Sandian şöý 3 damja suw bar. Onuň nädip okulşyny bolsa şu görýän hieroglifyň boýunça çaklap okap bolýar. Buň özü aýratyn gelinne hu diýip okulýar. Beýle ýazylanmady, ol hu diýip okulýar. Bu garşdaky hieroglifler Hytaý diline hieroglifleriň ýasalyşynyň iň giňden ulanýany ortdurýar. Bu garşdaky hieroglifler şowunjysy hieroglifleriň döreji atly ýygyny kitapda 82 göterimli tutýar.